Türkmenistan'ın ketelhanalarında hastaları arkadag şäherine uğratmak boýunça çäreler badalýar. Şeýdip saglyk resmiýetleri täze gurulan şäherin ketelhanasyna müşteri bilen üçin etmäge synanýarlar. Bu aralykda arkadag şäherinde jaý satyn alanlardan awatlaýyş işlerinden başlap, döwletiň adyndan berilýän sadakalara çenli dürli maksatlar üçin pul talap edilýär. Mary welaýatynyň lukmanlary her günde bir näsaga arkadag şäherindäki hastahana uğratmaly. Azatlyk bilen gürleşen saglyk işärleriniň sözlerine görä, hastalary arkadag şäherine uğratmak medisina edarasynyň ýolbaşçylary tarapyndan dilden tapşyrylýar. Lukmanlar bu buyrukda näýili? Sebäpleriň biri Lukmanyň aýlygy oňa ýüz tutýan hastalaryň tanyna görä kesitlenýär. Eýýäm bir näçe ýyl bäri Hojalyk hasaplasygyndaky hastahanalar gelýän näsaglaryň töleglerine görä Lukmanlara sepagat uýularyna aýlyk berýär. Indi täze resmi däl düzüne görä gelýän hastalary arkadagy uğratmak girdijiniň azalmagyny aňladýar. Dip Marynyň hastahanalarının birinde işleyen Lukman gurrun verdi. Vilayet ýaşaýjylaryny täze gurulan arkadag şäherine ýollamak tapşyrygy barada soňky günlerde ma'lum boldy. Balkan vilayatynyň hastahanalaryndan her hepde 10 adamy arkadagdaky hastahanada ýatyp bejerigi almak üçin uğratmak tapşyrylandygyny habarçylar 2 gün mundan öň habar berdi. Edil şeýle buyrugy alan Aşgabatdaky medisina merkezleri bolsa ýüz tutan adamlara diňe bir ýollanma ýazyp bermän hastalary destine tiz kömek ulagyna mündirip arkadagdaky keselhana eltip gelýärler. Şeýdip arkadagyň keselhanasyna baran adamlaryň azatlyga gurrun bermegine görä täze we enjamlaşdyrylan hastahanadaky şertler gowy emma bahasy iňňen ýokary. Ýüregini barlatmak üçin baran ýanan diňe anyklaýyş hyzmatlarynyň we lukmanlaryň ýazyp beren dermanlarynyň 23 000 manada ýetenligini gurrun berdi. Näsaglary arkadag şäherine uğratmak talaby diňe lukmanlaryň aladasyny artdyrman eýtem näsaglara uly agram salýar. Bejerginiň töleglerinden daşary ýol ýaşamak üçin jaý we ýene ençeme dürli çykdyjylar goşulýar. Bu aralykda tutuş ýurdun hastahanalaryny işleýän lukmanlardan arkadagdaky hastahanany övmek we müşterileri şol ýere barmagy ündemek talaby güýçlenýär. Lukmanlar gelýän näsaglara arkadag şäheriniň täze aparatlaryny öwüp, şol ýerde anyk analizler alınýanlygyny we daşary ýurtlardan pes bejerilmeýänligini aýdyp reklam etmeli bolýarlar. Dip Marly saglygy işare edýär. Türkmenistanyň Saglyk saklaýyş puwdagynyň wekilleri bu ýagdaý barada resmi derejede tesbir bermeýärkä, azatlyk bilen anonim gürleşen saglyk resmiýetleri häkimetler uly mukdarly pula gurulan we enjamlaşdyrylan hastahananyň çykdyjlarynyň özüni dolmak isleýärler diýip aýdýarlar. Azatlyk habarçylarynyň maglumatlaryna görä vilayatleriň hastahanalarydan arkadag şäheriniň hastahanasyna işlemek üçin giden lukmanlar hem bar. Şol şähere işe yerleşmek üçin 5 000 Amerikan dollary mukdarda para bermeli bolýanlygyny ýagdaýdan göneden göne habarly Çeşme gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň kakatynyň ady dakylan arkadag şäheri 2023-nji ýylyň Tomsonda ulanylşa berildi. Aşgabatyň 25 kilometr töweregi gün batarynda ýerleşýän bu täze şäher 70 000 ýylaty niýetlenýär. Türkmen hökümeti agyr ykdysady krizisyň dowamynda gurulan we 5 milliard Amerikan dollary meçberinde pul ýatyrylan bu şäherde gurulan jaýlary satyn almagy telekeçilerden talap etdi. Azatlyk habarçylary bu ýerde jaý satyn alanlaryň indi izi üzülmeýän tutumlardan zeýrenýänligini aýdýarlar. Bu jaýlardan öý alan hojalyklaryň täze jaýa göçüp gelen wagtyndan bäri çykdyjydan gözleri açylmady. Jaýyň girelgesini tämizlemek üçin ähli işleriň puly ýaşaýjylardan toplanýar. Täze jaýyň çökün, jaýrylan ýa-da gopan ýerlerini awatlamak üçin ýaşaýjylardan pul toplanýar. Üstesine prezidentiň jan saglygy üçin sadaka pullary, yetim çağalar öýüne we maýyplara prezidentiň adyndan berilýän sadakalar üçin hem arkadag şäheriniň ýaşaýjylaryndan pul toplanýar. Dip arkadagda jaý satyn alan Aşgabatly gurrun berdi. Arkadagda jaý satyn almak mejburlygy bilen bir wagtda jaý edinen adamlar häkimetleriň talaplaryny berjä etmeli boldy. Arkadaglylar Aşgabatdan we Ahal vilayatyndan bolmaly we olar hökman 3 arka barlygyndan geçmeli. Şäher häkimetleri Marada kerpiçden urulan 2 we 3 gatly ýaşaýyş jaýlarynyň daş işiklerinde salynan hammamlary, köpçülik bolup ulanylýan hajathanaları ýykmagy başladylar. Sowet döwründe gurulan jaýlaryň ýaşaýjylary inni odalam dar bolýan jaýlarynyň içinde bir otowy diwar bilen bölüp hammam we hajathana gurmagyň maslahat berilendigini, munyň goly ýuwka maşgalalar üçin agyr çykdyjy boljakdygyny aýdyp ören nägile bolýarlar. Aýdylmagyna görä, jaýlaryň öňündäki agaç kıladowkalaryň aýrylmagy ýangyn howpy bilen düşündirilýär.
Mundan öň häkimetler paýtagtda we beýleki şäherlerde hem jaýlaryň öňünde gurulan gosmaça guruluşlary köpçülikleýin ýykyp aýrypdylar. Adatlyň habarçysy Mary şäheriniň Kemini, Ogulhan, Daşoğuz, Aşgabat, Maltumulu we Murgap ýol köçeleriniň uğrundaky kerpiç jaýlaryň ýaşaýjylary bilen söhbetdeş boldy. Aýry-aýrylykda we anonimlik şertinde urulaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, öý müdirliginiň işgärleri gelip häkimiň görkezmesi esasynda jaýlaryň öňündäki hammamlaryň, hajatkhanalaryň we beýleki gojalyk maksatly guruluşlaryň ýykylyp başlananlygyny aýdypdyrlar. Jaýlarymyzyň öňündäki hajathanany, öz urun hammam jaýymyzy, kladowkalarymyzy ýykmaly bolýar. Buyruk geldi, bir ustan ýykylyp gelinýär. Jaýyň içinde ýaşap oturan otoglaryňyň arasynda diýwar galdyryp, baňy, tualet ediniň diýdiler. Dip adatlygyň bir söhbetdeşi bu täzeligiň adamlary ul alada goýanlygyny hem sözüne goşdy. Ýaşaýjynyň sözlerine görä, onun we goňşularynyň ýaşaýan 2 gatly jaýlaryna adyndan 20 hojalyk, 3 gatly jaýlaryna bolsa adyndan 30 hojalyk ýaşaýar. Bu jaýlaryň daşky diýwarlary kerpiçden gurulan bolsa-da, ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, aralyk diýwarlary agaç, tagta we samally palçyk bilen sugolup gurulan soň goňşular gatyrak gurulasa beýleki jaýyň otoglaryndaky adamlara hem sesleri eşdilip dur. Adatlyň habarçysy geçen ýyl daş işikdäki goşmasy jaý ýykylan ýaşaýjy bilen hem söhbetdeş boldy. Biz bir otogda ýaşaýarys, sol otogda ýatyp turýarys, naharlanýarys, egnis guradyp ütüge edýäris. Çağlar mektepden gelip öý işlerini hem sol bir otogda edýär. Ähli gosumyz hem sol otogyň içinde. Diýip geçen ýyl Taşarda kladowkasy ýykylan ýaşaýjy gurrun berdi. Adynyň ýaşaýan köçesiniň agdalmalygyny soran ýaşaýjy odal soğan, kartoşka ýaly ady gönümlerini, käbir goşlaryny hem kladowkada saklanyny, öýe, eşiklere ýyz kokuy ornamasyn diýip nahar şoruny hem kladowkada bişirenligini, şol ýerde ýuwunanlygyny gurrun berdi. Indi tok peç satyn alyp naharmyzy hem öýüň içinde bişirmeli bolduk. Diňe egin eşiklerimize däl, ýatýan düşöklerimize hem nahar ýysy siňdi. Diýip ýaşaýjy şäher häkiminiň buýrugynyň köp adamyň durmuş ýaşaýyş şertlerini kynlaşdyrjakdygyny hem sözüne goşdy. Aýry-aýrylykda gurulaşan ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, bu jaýlar gurulup ulanmagy verilenine olaryň içinde ýaşamak üçin derur bolan şertler döredilmändir we adamlar diňe tok çekilen jaýlara göçüp gelipdirler. Şeýle-de ýaşaýjylary jaýlaryň daşynda gurulan umumy hajatkanalar, agaçdan urulan kladowkalar berilip, şol ýerde ýuwuny ardymak mümkinçiligi döredilipdir. Günümizde şükür edip bu şertlere hem kail olup oturduk. Agtyklarymyza ýerip durmuşa çykarýançak mydar etdik. Yine mydar edersi ýardyk. Inni günümizde has kynlaşdyrýarlar diýip bir ýaşaýjy aýtdy. İlki yanğın hopunu döredýär diýip biziň goş golum saklaýan kladowkalarymyzy ýykdylar. Köp adam agaç kladowkalary aýryp, kerpiçden, käwiri, plastikden öz hasaplaryna kladowka gurdy. Emma bu kladowkalary hem aýyrtdylar. Diýip ýaşaýjylaryň biri bu çölgüdüň hakykatda yanğın nöremek hopunu hasy ulaldanlygyny öňe sürdi. Onun sözlerine görä bu jaýlaryň köp bölegi agaç bolup, adamlaryň nahar şor, öý ýylatmak, suw gyzdyrmak üçin alýan we otogyň içinde ulanýan elektrik enzamlarynyň köpelmegi 2 we 3 gatly jaýlarda has helakçylikli ýangynlaryň turmagyny da getirip biler. Häkim we beýlekler bu arada pikir etmeýän bolar diýip adatlygyň ýaşuly söhbetdeşi öz nägileligini bildirdi. Jaýlaryň daşyndaky hajatkhanalaryň ýykylmagy bolsa, adamlary kladowkalaryň ýykylmagyndan hem beter gynandyrýar diýip adatlygyň söhbetdeşleri aýtdy. Ortiýetiň 2 ýyllyk soğuşuna garşy durmakda uruşa gaplanan ýurda has köp gollaw bermegiň çägini Albaniýanyň paýtagty Tiranada prezident Vladimir Zelenskiýiň eginleş başlyklyk etmegine Günwatar Balkan sammiti geçirilýär. Sammitiň öňü sirasynda Zelenski we Ukrainanyň berk gollawçysy bolan Albaniýanyň premier ministri Edi Rama iki taraplaryň dostluk we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekdi diýip Ukrainanyň prezident edarasy
öz web sahypasyna habar berdi. Bu iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmek we Russiýanyň agresiýasyna garşy gahrmançylykly görüşini Ukraina bilen raýdaş bolmak üçin aýgytly bir pursat diýip Albaniýanyň daşary işler ministri Igli Hasany olalky Twitter'de X platformasyna Tirana howa menziline gelen Zelenski bilen elleşip duran suratyny çap edenine ýazdy. Zelenski bu ýurda Saudi Arabistanyň üstü bilen uçup geldi. Zelenskiň Albaniýanyň premier ministri Edi Rama bilen bilelikde alyp barýan Ukraina günorta günnägör Ýewropa sammitine Serbiýanyň, Demirgalyk Makedoniýanyň, Kosowanyň, Bosniýa Hersegowinyň we Garadagyň, Montenegronyň ýolbaşçylary gatnaşar. Duşçuga Moldowanyň Günbatara tarapdar prezidenti Maya Sandu hem gatnaşýar. Günorta günnägör Ýewropa ýurtlarynyň Kiýewge berýän gollugyny has güýçlendirmegi maksat edilýän ýygnanşykda Zelenski bir näçe iki taraplaryň duşçuk hem geçirer. Ukraina adam güýji we ok ýara üçinçilik wagtda has uly artykmaçlykdan peýdalanýan Russiýanyň barha güýçlenýän hüjümlerine garşy durmak üçin esasan günbatar ýurtlaryndan, hususan Birleşen Ştatlardan alýan ýaraglaryna we ok därlerini bil baglaýar. ABŞ-nyň berjek 61 milliard dollarlyk möhüm harby kömek bukçasynyň öňüniň respublikanlaryň ýolbaşçylygyndaky wekiller öýüne baglanmagy bilen adam güýji we ok ýara üçinçilik meselesinde kynçylyk çekýän Ukraina goşunlary golaýdy. Günnägördaky käbir gorunç berkitmelerinden ýyla çekilmäge mejbur boldy. NATO agdalary Albaniýa, Demirgalyk Makedoniýa we Garadag Ukraina garşy başlanan esasy uruş sebäpli Russiýa garşy girilen sanksiýalar düzgünne goşuldy. Bu ýurtlar Kiýewi ýara we ok däri bilen üpçün etdi. ABŞ-nyň döwlet sekretary Antony Blinken şu aýyň başynda Tirana'ya eden sapar wagtyny Albaniýanyň Ukraina berýän gollugyny ýokary baha berdi. Russiýanyň başlanan agresiýasyndan soň bu ýaraglar, ok därler, mina çydamly uluglar babatyny Ukraina ilkinji harby kömek ýeren ýurtlaryň biri boldy we ilatynyň baş sanyna laýyklykda häzir Ukraina berýän gollugy hemde howpsuzlyk kömegi boýunça iň ýokarky oňluga girýän ýurtlaryň biri bolup durýar diýip Blinken aýtdy. Dep boýunça Moskwanyň ýarany bolan Serbiýa Russiýa garşy girilen sanksiýalary goşulmady. Serbiýanyň öňkü sebäbi we 2008-nji ýylda Belgraddan garaşsyzlygyny jar eden etnik alban köplügi bolan Kosowa Kiýewiň öz garaşsyzlygyny ikrar etmeýändigine garamazdan Ukraina gollug berjekdigini aýtdy.